Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 25-nji ýuly hepdeniň şeýşembe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şeýärim. Oğan resmilerinin aýtmagyna görä Taliban Awganistanyň günorta gündogurundaky etrawy basyp alypdyr. Bu bir näçe ýylyň dowamynda söwüşüji toporyň eline geçen 3-nji etrapdyr. Taliban Pakistan bilen serhette ýerleşýän Paktiya regionunda Janykel etrawyny basyp aldy. Welaýat Geňeşiniň başlygy Serdar Khan Malakzoýynyň DP agentligine aýtmagyna görä etrap 25-nji ýylda ýerden hökümet güýçleri bilen gazaply söwüşleriň netijesinde söwüşçileriň eline geçipdir. Ema welaýatyň polisiýasynyň metbuat wekili howpsuzlyk güýçleriniň etrawyň merkezine henide çenli gözegçilik edýänligini, ýöne hüjüm astynda galýanlygyny aýtdy. Welaýat Geňeşiniň başlygy Talibanyň etrawyň häkimligini, polisiýa daralaryny we saglygy saklaýyş çaýyny basyp alanlygyny aýtdy. Taliban öz beýannamasynda etrawy ele salanlygyny eglan etdi. 23-nji ýylda Taliban Gor welaýatynda Taýwara etrawyny we Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda Kohistan etrawyny basyp aldy. Germaniýanyň hökümeti gündogor Ukrainada söwüşleri bet etmek boýunça 2015-nji ýylda gelinen alalaşyga tergi bermek üçin Germaniýanyň, Fransiýanyň, Orsiýanyň we Ukrainanyň gysgaly çäreleriň ençemesi barada alalaşanlygyny aýtdy. Germaniýanyň hökümetiniň 24-nji ýylda aýtmagyna görä toporyň Ukrainanyň gündogurunda orsiýetçi separatistleriň hökümet güýçlerine garşy söwüşýän regionda okatyşygy bet etmek boýunça alalaşygyň bozulmagyny destine bet etmäge çagyranlygyny ma'lum etdi. 4 ýurdun liderleriniň 2 sagatyň dowamynda geçiren telefon söhbetdeşliginde Ukraina harbiýlerini we orsiýetçi separatistleri bölmek şeýle-de agyr ýaraglary konflikt liniýasyndan ýyda çekmek ýaly meseleleriň ileri tutulanlygyny aýtdylar. Minsk alalaşygy diýilip atlandyrylýan 2015-nji ýylda baglaşylan parahatçylyk ugrundaky alalaşyk 2014-nji ýylyň aprel aýyndan beri regionda 10.000 adamyň ölümine sebäp bolan konflikti bet etmekde şowsuz boldy. O katyşygy bet etmek boýunça odalky alalaşyklar berja edilmedi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel uly ýygyrymlyk guramasynyň iýul aýynyň başynda geçirilen sammitinden çykyşynda gündogor Ukrainadaky konflikti bet etmek boýunça tagallalarda gazanylan öňe gidişligiň örän we örän haýyldygyny belledi. Gazakstanyň Daşary işler ministrligi Müsürün häkimetlerinden Kaýyrda ýeten bolmagy çak edilýän 6 Gazakstanly studenty tapmagy resmi taýdan sorady. Ministrligiň 25-nji ýylda aýtmagyna görä 6 student Müsürün paýtagtynda bir jaýda ýaşaýardy we arab dilini öwrenýärdi. Daşary işler ministri Anwar Jaynakowyň aýtmagyna görä Gazakstanly studentler öz garyndaşlary bilen soňky ýylyk 20-nji iýulda habarlaşypdy. Jaynakow studentleriň ekstremist islamçy ideologiýa ýykyn edýän adamlar bolmanlygyny belledi. Gazakistan öz raýatlarynyň ýüzlerçesiniň soňky ýyllarda Siriýada we Irakda ekstremist toporlara goşulanlygyny aýdýar. Halkara gatawatynda Türkmenistanyň Merkezi Aziýada howany kömür turşy gazy bilen hapalaýan esasy ýurtdugy aýdylýar. Global Carbon Atlas adly guramanyň maglumatyna görä Türkmenistanyň ýylda howa taşlaýan kömür turşy gazynyň meçhuri Gazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň we Täjikstanyň umumy görkezijilerinden artykmaç. Şeýle-de soňky 15 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň territoriýasyndan howa çykýan kömür turşy gazynyň meçhuri 2 hesse köpelipdir. Merkezi Aziýa regionundan çykýan kömür turşy gazynyň 80% iki ýurdun ýagny Türkmenistanyň we Gazakstanyň paýyna düşýär diýilip halkara guramasynyň hasawatynda aýdylýar. Maglumatda bellenişine görä bu Türkmenistanda elektrik energiýasynyň 100%-nyň gaz ulanmak arkaly öndürilýänligi bilen bagly. Alimlaryň bellemegine görä atmosfera taşlanýan kömür turşy gazynyň meçhurlygynyň artmagy howanyň maýlamagyna getirýär. Gürcistan Türkmenistan bilen partnerligi giňeltmäge taýýarlyk bildirdi. Gürcistan Türkmenistan bilen özara bähwitli partnerligi çuňlaşdyrmagy we giňeltmäge taýýar diýilip Türkmen medeniýetiniň maglumatlarynda Gürcistanyň prezidenti Georgiy Margelaşwiliniň Türkmenistanyň prezidentine ýollanan hatynda ma'lum edenligi aýdylýar. Mundan öň Tbilisiň we Aşgabatyň Hadar we Gara deňzi regionlarynyň arasynda transport transit infrastrukturany döretmek boýunça proýektlere seredýänligi aýdylypdy. Gürcistan özüniň Günorta Kafkas transport energiýa ýolunyň möhüm bölegi bolup durýanlygyny we Hadar regionunyň energiýa serişdeleriniň eksportynyň öz giňişliginden howpsuz tranzitini üçin etmäge taýýardygyny aýdypdy. Şu aýda Gürcistan we Türkmenistan özara diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 25-nji ýyl dönümini bellediler. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. Soňky 2 hepdeniň dowamında başga şäherlerden Aşgabatda barýan awtologlaryň sürüjileri we ýolagçylary nowatdaky problemler bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýär. Bu gezek başga ýerlerden paýtagta barýan şol sanda vilayatlariň belgileri bolan awtologlar saklanyp şäheriň daşyndan aýlanyp geçmäge mejbur edilýärler. Aşgabatyň özüne barýan awtologlar öz ýolagçylaryny çoğunlydaky awtowagzalda düşürmeli bolýarlar. Sürüjiniň özü de şähere barmaly bolsa, onda ol ulagyny awtowagzalda goýup, özü de jemgyýetçilik transportdan peýdalanmaly ýa-da taksi tutmaly bolýar. Şol birakda Aşgabatyň üstünden geçýän transit ulaglar şäheriň daşyndan aýlanyp geçmeli bolýarlar. Şoňa meňdeş çäklendirmeler odal hem girizilipdi. Emma ular gyýtgy möhletli bolup Aşgabatda ýokary derejeli daşary ýurtly mehmanlaryň barmagy we garaşsyzlyk günýaly uly milli bayramçylyklar bilen bagly bolupdy. Kädirki çäklendirmeleriň ýetip gelýän Aziýa oýunlary ýa-da ýaraşyň öňü sirasynda türgenleşikleri we repetisiýalar bilen bagly bolmagy mümkin. Emma käbirtiňçiler Aziýadanyň öňü sirasynda şähere barylmagyna girizilen çäklendirmeleriň gutarnykly görnüşde ornaşdyrylanlygyny we Aziýa oýunlarynyň soňuna çenli we daşary ýurtly mehmanlaryň ähleti gidiýänçe saklanjakdygyny aýdýarlar. Bu çäklendirmeler hususy taksileriň sanyna destine täsir ýetirdi. Olaryň sany azaldy, bahasy hem biraz gymmatlady. Hususy uly hyzmatlarynyň uly bölegini başga şäherleriň, hatda vilayet şäherleri Tejen, Serdar, Göktepe, Mary we Çärju ýaly şäherleriň ýaşaýjylarynyň üpçün edýänligi sir däl diýip Aşgabatyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Yerli synçylaryň aýtmagyna görä başga şäherli transportyň Aşgabatda barmagyna girizilen çäklendirmeleriň paýtagtdan propiskasy bolmadyk ýaşaýjylaryň çykarylmagy ýaly çäreleriň dowamy bolup durýar. Soňky 6-8 aýyň dowamında polisiýa yerli häkimetleriň wekilleri bilen birlikde ýaşaýyş jaýlara baryp, jaý kireyni alýan we paýtagtda ýazgyda durmadyk raýatlary anyklamak boýunça barlagylaryň ençemesini geçirdiler. Anyklanan başga şäherlileriň ählisine paýtagty desine terk etmek tapşyryldy we olaryň administrativ jogapkärçiligi çekilmek ýaly jaza duçar boljakdygy duýdurylyp haýbat atyldy. Aşgabatda barmak bilen bagly soňky çäklendirmeler daýhanlaryň uly kynçylyklara duçar bolmagyna getirdi. Olar gök önümleriň esasy hyridary bolan Aşgabatda öz owu hojalyk önümlerini eltip bilmeýärler. Bu işe destine lomay sowda bilen meşgullanýan araçylar goşuldylar we şäheriň daşynda harytlary satyn aldylar. Şeýle hem şähere barmakdan mahrum edilen çykgynsyz ýagdaýdaky daýhanlaryň önümlerini arzan bahadan satyn aldylar diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary çoğunlydaky awtowagzalyň şertlerine aýratyn üns berýärler. Awtowagzal Aşgabatyň ýaşaýyş böleklerinden 7 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary Aşgabatda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriler. Türkmenistan döwlet baştutanynyň ýörüýte görkezmesi boýunça bu sport çäresini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmäge taýýarlanýar we onuň ýurdun halkara derejesindäki awraýyny artdyrmagyna bil baglaýar. Aziýadanyň öňü sirasynda häkimetleriň amal aşyryň guramaçylyk çäreleriniň çäginde ýurt ýaşaýjylarynyň paýtagtda barmagyna we ýaşamagyna girilen çäklendirmeler bilen bir wagtda resmiler tarapyndan erwet geýnen diýilip hasaplanan adamlary saklamak, köne awtologlary şäheriň köçelerinden ýok etmek we geçmişde tutsaklygy başdan geçiren adamlary şäheriň merkezinde görünmegi gadagyn etmek ýaly çäreleriň ençemesiniň geçirilendigi habar berilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Aşgabatda 29-njy iýulda awtomobil hereketi çäklendirilip, ir saat 7-den giýişlik saat 7-ä çelini köpçülükleň velosiped ýürüýüşe geçiriler.
Yürüyüş Aziyada 2017 oyunlarının başlanmagyna 50 gün galmagy münasibetli geçirilip, bu prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan teklip edilipdi. Döwlet mediasynyň berýän maglumatyna görä, täze wagt edis çäresi diýilip atlandyrylan bu yürüýüşiň geçen wagty hususy ulug eýeleri öz avtotransport serwislerini ýürüýte avtodurolgalarda goýmaly bolarlar. Köçelerdäki ähli hereket bolsa, diňe velosipedlerde amala asyrlar. Resmi metbuat yürüyüş bilen baglylykda paýtagtda we ýurduň beýleki welaýetlerinde ýürüýte taýýarlyk işleriniň alınıp barylýandygyny habar berýär. Bu taýýarlyklaryň jikme-jikleri berilmese de, adata Aşgabatlylar paýtagtyň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sanynyň göz görteli artandygyny aýdarlar. Häzir paýtagtda beýleki welaýetlerden hem getirilen polisiýanyň işgärlerini görse bolýar. Soňky 4-5 günde olaryň sany hasda artdy. Gözegçilik has güýçlendi. Ulaglar ne köçeleriň ugry boýunça, ne de jaýlaryň arkalarynda goýdurulýar. Dip Aşgabatyň paragat bir etrapçatynyň ýaşaýjylarynyň biri Azatlyk radiosynyň yerli sesmeleriniň birine gurrun berdi. Bu ağırlykda ýürüýüşe gatnaşmaly edilen adamlar velosipedleri öz hasaplaryna almaly bolýandyklaryny, munyň hem özleri üçin goşmasy çykdyjy bolýandygyny aýdyp zeýrenýärler. Her bir satyn alyp baran velosipedini hem kabul etmeýärler. Ozalky gatnaşdyrylmaly edilen ýürüýüşlerimin birine 150 manada tigir alyp barypdym. Bolanok munyň ardan görünýär diýip 600 manatlyk başga bir tigir aldyrdylar. Deyip atlandyrylmasadygyny soran şäher häkimliginiň işgärleriniň biri gurrun berdi. Sol bir wagtda sentýabrda geçmeli oýunlaryň golaýylmagy bilen paýtagtda öwrülen howpsuzlyk çäherleriniň hem barha güýçlenýändigini görse bolýar. Mundanyň welaýet ýerlerinden gelýän ulaglary Aşgabada goýbermegiň çäklendirilýändigi, olar üçin şäher eteginde ýürüýte avtodurolgalaryň gurulýandygy, paýtagtda köne maşinlaryň hereketine çäklendirme girdilýändigi barada habarlar peýda bolupdy. Şeýle-de Aşgabatda prezident Berdimuhammedowyň özüniň talaby esasında propiska düzgünleri berkidilip, region ýerlerinden gelýän migrant işgärleriň jaý kireýleri gymmatlandygy, olaryň gelen ýerlerine uğradylýandygy, könürek eşikli adamlaryň saklanylýandygy habar berildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyar Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylowa gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ähli ýerlerinde şu günler Tomysyň iň bir yssyk günleri dowam edýär. 23-nji 24-nji iýul günleri howanyň derejesi has hem ýokarlanyp, gyzgynlygyň 41-42 gradusdan geçendigi, hatda käý ýerlerde kölegede hem 38-40 gradus çellik gyzgynlygyň duýulandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Paýtagat Aşgabatda bu gyzgynlygyň has hem ýiti duýulýandygyny görse bolýar. Aşgabatda howanyň derejesiniň has ýokary bolmagynyň sebäplerini ýaşaýjylar paýtagatda alınıp barlan awatlaýyş işleriniň çäginde agaçlaryň çapylmagy, odal bar bolan alleýleriň durşuna betonlanmagy bilen baglanşdyrýarlar. Aşgabatyň ýaşaýjysy 82 ýaşly pensioner Mansur aganyň aýtmagyna görä, her ýylda hem Tomysyň ortasynda howanyň derejesi käy halatlarda 50 gradusa çelli ýokarlanyp, ýaşaýjylar yssydan goranmak üçin ýaşaýyş çaýlarynda 2-den 3-den ispili sistemaly kondisionerler hem oturtmaga çalyşýardylar. Odal kyllarda, kiçik trapçalarda, uly köçeleriň ugrunda bar bolan müňlerçe saýaly baglar hem adamlaryň yssydan goranmagyna ýardam berýärdi. Esasan hem kiçik trapçalarda ýaşaýjylar tarapyndan türlü agaçlar ekilip, her bir ýaşaýjy öz ýaşan öýüniň gapysynda, penjeresiniň agzynda gök dolugy döretmäge çalyşýardy. Netijede saýalar ýaly baglar, gök dolukly alleýler kiçik trapçalardaky ýaşaýjylaryň akşamlaryna daşar çykyp, talqyn saýada oturup diň çalmaklar üçin ýeterlik bolýar diýip olaýdýar. Soňky 2 ýylyň dowamında kiçik trapçalarda awatlaýyş işlerini geçirmek bahanasy bilen ähli agaçlar diýen ýaly çapylyp ýok edildi. Ýaşaýjylar tarapyndan döredilen alleýler tekirlendi.
Beton bilen örtülen meydançalar gündüzlerine gadap, onun howru gece yarımda hem öçmeýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň isplit sistemaly kondisionerleriň aýrylmagy bilen ýaşaýjylara öz isplit sistemaly kondisionerlerini ulanmakda hem türlü kynçylyklar döredi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz adynyň eferde tutulmadygyny soran polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä bolsa, bu etilen işler kiçe tarapçylar awatlamak maksady bilen däl de howpsuzlyk meseleleri bilen bagly amala aşyrylypdyr. Hakimiýetler ilatyň toparlanşyklarynyň üýşüşip özara pikir alşmaklaryna nätiýaj edip, kiçe tarapçylaryň agaçlaryny ýaşaýjylar tarapyndan ekilip gyrymsa agaçlardan döredilen alleýleri ýok etmek kararyna gelipdirler. Hemme ýer eliň aýaty açyk görünip dur. Kim nereden ýörýär, kim bilen kim duşuşýar. Polisiýa işgärleri kiçe tarapçylaryň içine girende özlerini has howpsuz duýarlar. Polisiýa işgärlerine etrapçylara gödökçilik etmek ýeňil düşär diýip efirde adynyň tutunmazlygyny soran polisiýa işgäri aýdýar. Mundan 30-40 kilometr köçelerde ekilen agaçlaryň suwarylmagy üçin ýörüýte arjaklar çekilerdi. Haçan görden köçelerden suw akyp ýüzüňe salkyllyk berer durardy. Indi bolsa köçeden ýöräninde ýüzüňe kızgın howur urup demiň daralýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Käbir sagly öýleriniň işgärleriniň aýtmaklaryna görä bolsa, Aşgabatda howanyň derejesiniň has ýokary bolmagynyň sebäpli gan matyşy ýokarlanyp, ýüreg agyrsa agyrlaşyp sagly öýlerine ýüz tutýan näsalaryň sany artypdyr. Emma hakimiýetler ilatyň saglygy hem gyzyklandyrmýar. Ýaşaýjylara gerek bolan amatlyklar hem gyzyklandyrmýar. Ilki bilen olary we olaryň jan penalaryny öz howpsuzlyklary gyzyklandyrýar. Şonuň netijesinde etrapçylar ýalaňaçlanyp, ila salkyn köleglerden mahrum edildi diýip ýaşaýjylar nöwtýärler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýörüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyny, sosial ulanlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda hojalyk hajatlarynda ýüze çykýan zirdiwelleri ýygnamak işlerinde säwlüklere ýol berilýändigi habar berilýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri şäheriň parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalarynda Tomsun jowdaly ıssy günlerinde zirdiwel gutularynyň töweregindäki arasalanmadyk zirdiwel galyndylarynyň porsap, mör-möjekleriň üýşmegine sebäp bolýandygyny we munyň ýaşaýjylara oňaýsızlyklary döredýändigini aýdýarlar. Turşap bir erwet ýaýraýar şolaň duran ýerine. Oly hem bir ýöne edil şol ýanky zirdi oklanýan demir ýaşyklaryň, demir sanlyklaryň duran ýerine dälle kefinden 50-100 metr goloýundan geçende de şoň ankap duran ýygy burnuň urýar üstüne de şo ýerde mör-möjekler juda köp sinek diýjekmi, gyzylar diýjekmi, ýene gaýry diýjekmi şo ýere ýygmanýarlar. Şoň ýygynyň ýa adamlar şoň goloýundan geçmäp eder edýäli. Diýip Aşgabatyň Parahat 2 etrapçasynyň ýaşaýjysy ýazyjy we sinçi Amanmurat Bugaýew aýtdy. Onuň sözlerine görä Parahat etrapçalarynda ýerleşdirilen zirdiwel gutularynaky hojalyk hajatlarynyň galyndylary her gün diýenýaly ýygnalsa-da zirdiwel gutularynyň daş töwereginde geçirilen arasaçylyk işleri indi tas 3 ay bäri berjay edilmeýär. Bu bolsa hapaçylygyň döremegine sebäp bolýan esasy faktor bolup durýar. Zirdiwel oklanýan demir ýaşyklaryň, demir sanlyklaryň durýan ýerleri bolmanyny hepde 2 gerek türlü himiki suwukluklar bilen dezenfeksiýa edilýärdi. Ýani şoň duran ýerler ýuwulýardy. Galy berse şol zirdiwel oklanýan demir sanlyklaryň içinem şol belli bir derejede şolar bilen ýuwýardylar. 2017-nji ýylyň Tomsk paslarynyň başlanmagy bilen şol atlar undully diýip Bugaýew aýtdy. Galy berse dol paýtagtyň çetki ýagny protokol köçelere ýanaşyp durmaýan mikroraýonlaryndaky ýagdaýyň Parahat etrapçalaryndakydan hem yaramadygyny şol sebäpden ýaşaýjylaryna salgylanyp gürrüň berýär. 9-njy mikroraýonyny, 10-njy, 11-nji mikroraýonyny, 4-nji, 5-nji, 6-njy mikroraýonyny atdy. Ýörüýte demir sanlyk goýulman ýöne 3 tarapyna
beton haýdaýlanan ýerde barp şu bedrelerini bilen ýa-da özleriniň halafan altaları bilen pozolukdy kemak tapan zirdilerini oklak gaýdýarlar diýip aýdýarlar. Onuň ýörüýte teýen kelip, alaýmasa onuň ýörüýte soklu teýen kelip edip artulagy ýüklemeli. Onuň bir käte şolaryň alınmagynyň 2-3 güne çekýän wagt senden bir hepde sellem baryan wagt bar diýip ýaşaýjylar gurrun berýärler. Diýip Bugaýew aýtdy. Aýdylmagyna görä Parahat iki etrapçasynyň ençeme ýaşaýjysy bu ýagdaý bilen baglanşykly şäheriň häzirki wagtda jemaat hojalygy diýilip atlandyrylýan kommunal gullugyna we ähli babatda arasaçylyga gödäwçilik edýän edarasyna arz etse-de, olar öz arz şikaýetlerini indi 2 aý goly wagt bäri netijeli jogap alyp bilmän gelýärler. Zirdiwil gutularynyň töwerek daşynyň wagtynda arasalanmadlygy bilen baglanşykly ilki degişli öý dolanýyş edaralaryny arz etdik. Bu edaranyň jogapkär resmileri bu meseleniň özlerine däldi, şäheriň kommunal gullugyna we arasaçylyga gödäwçilik edýän edarasyna degişlidigini aýtdylar. Bu edaralaryň işgärleri şäher ulalýar, häzir tehnika ýetenok. Şonuň üçin hem gaýrat edin, ýagdaý bolanyndan arasaçylyk işlerini geçirer diýip jogap berýärler. Ýöne aradan bir hepde geçse-de, bir aý geçse-de edilýän iş ýok diýip Parahat etrapçasynyň adynyň efirde agzalmadlygyny soran ýaşaýjysy aýtdy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi soňky ýyllarda aşawady awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde jaýlaryň daşyny mermere meňdeş alfagon serişdesi bilen örtmek, köçeleri awatlamak we beýleki çärelere döwlet büdjetinden uly möçberde maliýe serişdeleri harçlansa-da, şäheriň arasaçylygyna degişli esasy ýerlere ýagny zirdiwil dökülýän nokotlara ýeterlik üns berilmeýändigini aýdýarlar. Sözümizin ahirine berlesek, Azatlyk radiosu bu mesele doğrusunda Aşgabatyň häzirki wagtda jemaat hojalygy diýilip atlandyrylýan kommunal gullugy we ähli babatda arasaçylyga gödäwçilik edýän edarasy bilen habarlaşanda bu barada kommentari almak başartmady. Bu mesele barada Türkmenistanyň resmi media serişdelerinde hem häzirlikçe ilat köpçüligine haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýe ýurda gelýän türkmenstanlaryň hasam köpelýändigini bildirýär. Türkiýe türkmenstanlar raýatlaryň ýykyn edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekmäge dowam edýär. Türkmenistana raýatlaryň syýahat azatlygyna getirilýän durly şäklendirmeleriň fonunda Türkiýäge gidýän türkmenstanlar raýatlaryň sany barha köpelýär. Türkiýanyň Medeniýet we Turizm Ministrliginiň beren maglumatyna görä 2017-nji ýylyň ilkinji 5 aýyna 8.762.509 turist gelipdir. Şol sanda Türkmenistandan turist bolup gelenleriň sanynyň hem ýanwar bilen may aralygyna geçen ýyla görä 31.197 göterim köpelenligi aýan edilýär. Beýleki tarapdan Anadolu Ajansy habar gullugynyň Antaliýanyň Söwda we Senagat Palatasynyň hasabatyna salgylanyp berýän maglumatyna görä Antalya'da daşary urtly maýaly firmalaryň sany 2016-njy ýylyň iýun aýy bilen deňeşdirilende 4.13 göterim köpelipdir. Hasabata görä Türkmenistanyň maýasy bilen gurulan firma sany 25, Özbegistanlylarynky 26 we Kyrgyzstanlylarynky hem 27 sany. Hasabatda bellenişine görä Türkiýede Istanbulyň soň iň köp daşary urt maýaly firma Antalya'da ýerleşýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Antalya ýaşamaga gelýän türkmenstanlara geňeşdarlyk hyzmatyny berýän bir Aşgabatly zenanyň aýtmagyna görä türkmenler soňky döwürlerde Istanbulyň has köp Antalya'da ýaşamaga ürjedýärler. Biziň müşterilerimiz owalýada häzir hökümetde möhüm wezipede işleýänler bolup durýar. Häzir dogrudan hem Antalya'da köp türkmeniň öz firmasy bar we gelip berde mal mülk edinýänler hem gün saýyn köpelýär. Men özüm bir näçe ýyldan beri Antalya'da ýaşaýan we hut Türkmenistanyň müşterilere hyzmat berýän. Olar howpsuzlyk sebäpli hakyky adynyň tutulmalygyny we mal mülk edinen mahalam hiç kime maglumat berilmezligini haýyş edýärler diýip Antalya'da ýaşaýan türkmen işgörden gurrun berýär.
Gepin gerdişine göre aýatlap geçsek, Türkiýeге gelýän türkmen migrantlarynyň aglawa köpçüligi zähmet migranty, studentler we şol urwatyň özünde de söwda saty üçin gelýänler. İstanbul Üniversitesinden ilmlaryň doktory, doçent Özge Gökdemir we Marmara Üniversitesinden ilmlaryň doktory Songül Gül tarapyndan Türkiýede ýaşaýan migrantlaryň hoşallyk derejesini öwrenmek maksady çäginde İstanbul'a daşar ýurtlaryndan gelip ornaşan migrantlar barasynda goloýda çap edilen habarnamada bolsa, Türkmenistanyň İstanbul'a kanuny ýaşaýan migrantlar taýdanam 3-nji orunda durýanyny ma'lum edilýär. Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary edarasynyň hasabatyna görä bolsa, Türkmenistan Türkiýede bilim alýan studentleriň umumy sany taýdanam 3-nji orunda durýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatyna görä 2016-njy we 2017-nji ýyllarda ýaşaýyş ruhsatyny alan Türkmenistan raýatlaryň umumy sany 25.000 adam. Ýene 5.000 türkmen migrant iş ruhsatyny alan. Bulardan başga 1000 goloý türkmenistanlym Türkiýede Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlygy ýüz tutupdyr. Şeýlelikde häzirki wagtda Türkiýede diňe 2016-njy we 2017-nji ýyllarda kanuny taýdan hasaba alynan Türkmenistan raýatlaryň sany 30.000 töwereginde. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýede köne pasport türkmen migrantlar babatda geçirilen barlaklaryň netijesine görä bolsa, Türkiýede diňe 2012-nji ýyldan bäri takmynan 200.000 goloý köne pasportly we wiza möhledi gutoran türkmen migrantynyň hasaba alynanyny şak edilýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündüligi programmamız. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanda barýan dartgynlyklar sebäpli yerli ýaşaýjylar dürli kynçylyklara ýüzbe-ýüz boldy. Uruşlarda halkyň üý-jaýyna, mal-emlegine ziýan ýetdi. Ekin tikinleri zaýalandy. Söwüşden gaçyp halk öz oba kentini terk edýär. Demirgazyk Awganistanyň diňe Jowzan welaýatynyň Derdap etrafyndan 4000-den gurak maşgaly İslam döwleti diýilýän toparyň ýaraglarynyň zulüm süteminden bosup çykmaga mejbur galdy. Olar Jowzan welaýatynyň paýtagty Şybyrgan şäheriniň eteginde çadır lägerde ýaşaýarlar. Yerli bozgullar açlykdan öz jiger göşesini, ýagny çagalaryny satmaga da mejbur bolýar. Çadyrdan gurulan lägerde ýaşaýan Allahamrat hem şolardan biridir. Ol 1 ýaşyndaky çagasyny 30.000 awgan puluna, ýagny $400 satypdyr. Allahamratyň aýtmagyna görä ol kömek sorap döwlet idaralaryna we insanperwer guramalara ýüz tutupdyr. Emma ýardam bolmandyr. Şu sebepten çağamy sattım dip Allahamrat aýtdy. Karar almadım inja we dowlatam habarna girip, ma majbursum tefli xoda purup. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda da howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Welaýatyň 6 etrafynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda söwüş barýar. Uruşdan gaçyp yerli ilat öz üý-jaýyny terk edýär. Mejbur galmasa hiç kim öz perzendinden jida düşmegi kabul etmez dip Allahamratyň aýaly Hanym Halima belledi. Onun 6 çagasy bar. Böleki çagalaryny bakyp bejermek üçin bir çagasynyň satylmagyna Halima razylyk bildiripdir. Ata-ene haýsy bir waka bolmasyn diýip çagalarynyň ýeke köçe çykmagyny hem islemez. Emma biz açlykdan çagamyzy satmaga da mejbur boldyk diýip Halima zeýrendi. Kim başasyny bergisi gelýär, mejbur bolmasa köçege çykany goýmaýdy, bir zat bolady, bir halas sürülärdi. Demirgazyk Awganistanyň Balyk welaýatynyň Çimtal atly etrafynda hem aldym berdimli söwüş bar. Türkmen obalary uruş sebäpli weýran boldy. Halkyň buğday hyrmanlary uruşda odaldy. Barga atly sebäpde ýaşaýan türkmenleriň uruşdan gaçyp çykan maşgalalaryna welaýatyň böleki etraflarynda ýaşaýan türkmenleriň başpana berendigini türkmen wekili Abdulhakim Komandan gurrun berdi. Awgan hökümet tarapyndan bosup çykan türkmenlere kömek bolmanyny ol öňe sürdi. Türkmenlerin ýagdaýlary ýaxşy däl, Türkmenlerin üstünde uruş bar. Hemme gaçyp çykdylar. Kowlamyz Türkmen ýaşaýan, kowlamyz ýaşylar gelip mana munça family men aljak, munça family men aljak ýaşaýarlara. Buruhullar içinde 5 ýyly, 6 ýyly ýaşap otyr. Türkmen kowlamyz kömek görsek, ýylerini alkyşlar, ýylerinde jaý berdiler. Devletimizden suwam ýetişmedi, nanam ýetişmedi. Hemme ýene Türkmen halkyny öz bir-birini Türkmen arnyň namasyny bejaý edildi. Öz halkymyza garaşdylar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.